Türkmenistan prezidentinin yurdumyzda 2020-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmüň maksatnamasyny yurdumyzyň ýylatyny öz topragymyzda öňürilýän azyk önümler bilen ygtybarly öpçün etmek ileri tutulýan wezipeliň biridir. Bu babada gowundyrjy işleriň durmuşa geçirilýän hemde ilkinji şowry netijelen gazanylýanyny bellemek möhümdir. Bu gurda o wetenagy toplumyny anyp barýan maksady okunly işler barhary başlanýar. Şunu milli daýhançylyk tejribeler alymyň soňky gazanandary bilen daşykly utgaşdyrýar. Bu ursa gözüňi tutulýan maksatlan hasyl bolmagyny öpçün edýär. Bu babada daşyk welaýatyna durmuşa geçirilýän işler ýürütip bellenmäge değişidir. Peýham paýhas maglumatymly pragy ýylyny hojalygy ýöretmeň täzeçe iş tutmaň görülesini görkezýän daýhanyň ösürip ýetişdirýän bereketli hasylary gowunçyny goşulanyr. Olaryň arasynda Mekke jogyn ekilen atydylaň bolmagy gowunyrjydyr. Ýereýleri her hektardan 60 sentlere çenli Mekke jogynyň bol hasylyny almaklygy maksat edilýär. Mekke jogynyň dänesinden 10 kraxmal şeýlede glukoza we ýağ alınýar. Giň hatarlyn usuly ekilýän üçin onuň ekilen ýeriniň topragy ýumşak we haşal otlardan arasy bolýar. Organik maddalara baý kök ulgumy toprakda galýar. Ýetişdirilen dänilik Mekke jogynlary ýygnamak üçin daýhan hojalyklaryna ýürüte tehnikalar ulanýar. Häzir Daşod welaýatyna Mekke jogyn ekinini ekmek we ondan bol hasyl almak boýunça belli bir tejribe toplanýar. Mekke jogyn azyklyk hemde mallar üçin ýokumly iýmit bolýan önümleri önürmekde ören ähmiýetlidir. Mekke jogyn ekiliniň hasyly azyk synagat önümçiligini de giňden peýdalanýar. Dermanlyk häsiýeti hemde otuýymlyk mümkinçilikler bilen tapawutlanýan Mekke jogynyň bereketli hasylanýan ýereýleri welaýatda barha artýar. Şonuň ýalan bu ekiniň täze köp hasyl berýän görnüşleriniň döredilmegi gowunyrjydyr. Bolumsaz etrabynyň gowada daýhan birleşiginden tejribeli daýhan tarapyndan welaýatyň demir gazyk çetine ýerleşýän atgarlan düzlügüne ekilen Mekke jogyn atydylary görünüp gowunu götürýär. Mekke jogynyň bu görnüşi aýratyn ýokary hasyllygy bilen tapawutlanýar. Onuň ekilýän ýerlerini barha artdyrmagy gözüňde tutulýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň tejribeli baba daýhanlary daýhançylygyň uzallan ýelýän ýörelgesini häzirki tehnologiýalar asyrynyň innowasion usullary bilen utgaşykly dowam etdirýärler. Arkadagy gahrman serdarymyzyň başlangyçlary esasynda ýurdumyzyň oba hojalyk budugyny mundan beýlekde ösürmek boýunça uly işler amal aşyrylýar. Daşod welaýatynyň baba daýhanlary döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident hemde gahrman arkadamyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.